Ara gaýgymyz kıyamat bolsun. Ölümü kän ýatlamaly. Ölüm kabrıma fikretmeli. Kabristana gitmeli. Denarlığa gitmek doğru da. Erkek adamla kabristana barmaly. Oýlanmaly şu taýda. Doğan kardeşim ma fikretmeli. Ke maktumly näme diýe? Gör men maktumly bar gorsan oturda fikreyle. Gör men ýatyr okumuly. Men ýatyr okumuly. Bizim näkim girecek. Bu dünýäge narahat edi. Olata muňa aýtýan, oňa aýtýan, muňa gaharlanýan, bilýän. Ola ýatýan, turýan, köýleşýär, ýuwaş-ýuwaş ýatyn çyky. Emma o dünýäge barsan bara uky ýok, jennetde de uky ýok. Jähennemde de uky ýok, kabrda da uky ýok. Ömürlikde ýok. Ebedi diýri. Hemişe gidiyor onu. O oklama diğerlerini Allah'tan şu dönüyor koyuptura. O tadı özüre gurun yok. Tökönmedi yok Musulman da. O da bir sefer anadızık yaşayışımı o dünya tatmalı. Anadızık yaşayış. Neyse benden 40 yaşayıştır. Anadızık görünüp duran da hatta. Haçan gideceksin de belli de. Hoş bir maşinalık deyip. Ola arabayı merk. Sen alttırdın. Anadızıdan gelen 100 milyon. O da gelen 120 milyon. Hala lakin 5 sene olunca o gidiptir. Benim başımda gelecekler şeyden. Allah cemiyden tevfik versin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.